Bir toy goýup dur dostlar TikTok'a 2000 ya 2005-nji ýyllardyr şu. Amaşpaly faýdym aýtdy toyda edil edipant ediýärler. Ahranaly atly. Şol aýdymçy hakykatdan hem ahranaly gelýärdi toýa. Bilemok näme üçin ýa goranma üçinmi ýa-da gelişikli görnýär diýip getirýärdimi? Ýöne şol ýaly. Köpüňi tanamayan bolsaňyz Amaşpaly diýip bir aýdymçy bardy we biziň ýanymyzda bir kiçika ören gowurlyp dinlenýärdi şu. Atı gowurlyp dinlenýärdi. Men başgarak ýerlerde de dinlendim ka diýen sebäbi arada kaseta satylýan studiýada işlen tanşlarymyň biri bilen gawatlaşamda Amaşpalyň kasetasy inkan geçýänliň biri diýetdi. Şo birde çykardy. We biziň ýanymyzda da toýlar bolsa şol gowwaşy getirdim diýileni şu barýatyda we gaty gowurlýardy şu. Şuňal videoň kommentariýalary gowurlýardy dostlar, kommentariýa ýokalym. Wah diplomat şıpık diye. Tapıp pelageden olmalı ha. Men gowulyan diplomat şıpık nämedigini men 3 tane ayarlawanım var. Jana ingo ýyllarymyz diye kayıtlar natural nekenni. Ýa-da dostlar deýän oglanlar bar, şol hakam şolar ýaly son köý plastiçiski ile bile atlan ýokdur diýjek bolýardy. Goňşuýymyz Enebaýyň toýuna gelipdi. Amaşpaly ejem bilen iň soňky tant eden toýum diýe. Görýärmi dostlar, nostalgiýa da ony mendiň duş bolsaňy düşünýänsiňiz. Hakykan şolar ýaly gowurlýar şulaýdymçy. Ýöne häzir mejide ýok, men häzir owama gitsem de takarçaga gitsem, men etrapdaşym da bu. Hökban ilide bilide görünýär bu. Ören sada olanlar bir kere kawatlaşyp görünür. Ýöne TikTok'dan atdan daşlama ka diýen. Ýene de birde şul hiç hili aýdymçylar ýa ýeneleri bilen gatnaşmaýan adam şu. Kim aýdymçydan sonra tanaýa ýöne gatnaşamyk diýär. Öýde bir dünýä ýetýär şul aýdymçy. Amaşpaly meni görýän bolsaňyz arada şu bilen gepleşik edesim geldi. Men gyzykly boljagy görünüp durdy. Serek näme gurumlar edip bolýar. Şol dögür şular bir hili gelle, bir ütköşüklük boldy şol. Hawa göçürme aýdymlar aýdyldy. Ýöne şol oglanlar şol populyarny ören moda wagty 18, 19, 20 ýaşlaryna şo wagt. We çıkardılar, ögürüp aýtdylar, ol tuttu gitti, onu dinleyen biz onu, şo derece elten biz şolary. Şoň üçin otady günäler ýa wagt ýok, bular ýa bir bayraga ýa da bir ul çykyşlara hantama däl, bular prosta aýtdylar, halk dinläp götürdi. We şol atlan gurun edesim geldi men. Nähili başlady, toýlar nähili geçýärdi. Ýöne öýde bir gurulaşyp görmedim, birini sorat diýdim men, seni tananawam eken diýdi. Meni tananaw diýen bilemok. Bir ýyl bolup barýa, oň men bir sora dönümi. Häzir hem TikTok'a girýärmi, girenokmy bilemok ben. Köpüýümde gülkünç bolup görünse-de, biziň ýaşlygymyz şoň üçin utanma, lälliýek bolýan dostlar. Seň ýaşlygynda ýetenne arasy galan gowy duýgular bolsa, oňa ýete sat ýok. O birinden utanyp öz-özüňden utanmam bolýar. Şoň üçin her döwrüm öz wagty, öz gyzygy bar. Oğlum menden oğlundan bir sorýar. Mekan sen bir näçe wagtdan nähil bolup tanalarkan adamdan ýardymda nähil galasym gelýär diýen. Men bir ütköşük hit aýdym bada çykarmadym. Aýdymça däl men adamdan aýdym bilen ýardymdan galarym ýaly. Ýa bir ütköşük bir hili eser ýa ütköşük bir zat öwretmedim dä men. Öz başyma bir goşduýmam ýok. Öyle prosto ýatlanasym gelýär diýen. Prosto ýatlasalar bolýar. Yerget diýip tanamasalar bolýar diýen. Mekan Akkaev diýip biri bardy, biz de gurdy dinleýärdik diýseňiz, şol ýetip maňa diýen. Allajan ütkötmesin, günni turamdy diýen, Allajan azdyrma meni, şu elimde bir güýjüm bar, ýa-da bir meni gollaýan biri bar diýip, bir günäside ziýan ýetirmeýän Allajan ýetdileýän, şol beren ırzygyny mesligime çydap bilmän, ýaman zatlara sowdurma diýip dileýän. Bolar bolgusy adamlardan daş et diýen çykýa öňünden gitjek ýerim ýok, sataşýa olar ýa-da adamlarym. We iň gorkýan adam Allahyjan şul maňa geljek bela dostlarymdan gelmesin diýen. Iň gorkýan adam dostlar. Häzirki sen dost diýen adamdan düşmanymdan berbet bolup çykýa. Şoň üçin şu zatlar gaty dileýär men.
Gara şeýlerak ýa-da prosto gurrun edesim gelýär men siz bilen. Anaýyn prosto içimde kösüm gelýär. Janyňyz sag bolsun, işleriniz uğruna bolsun. Aýalyň bilen nädip şeýle oňşukly ýaşaýaňy? Ýaşadym mele ýaşa berýän. Nädip diýän menem? Şemşat, Ho, Hajan. bir de kofe ala. Bolýa. Ýaňy öýde kofe ýokdur diýip gelýärdiňi. Hajan. Çay alaýyn. Çaya işte de köpürek çıptırdı. Bu arada olması. Gara çay demlänmi ýa gök çay? Maňa tapawdy ýok. Öz çay olacak bolsa diýäňmi? Ene munan vardyň. Noş bolsun. Hana o kofe ýok diýdi däme ýaňy? Geliniň owalan nurym tapýan eken. Goňşulardan alan molaýmasa, ýa-da magazyn alganlar. Gördüň bir daha şeýdip ýaşa berýär. Sebäbi oňa moňşup ýaşasy gelýär. Tersine bolsa da durmuşda bahana yetik. Bäh, menem şeýdip görsem näderkä? Çay içermikam ýa kofe? Barlap göre. Nol näme bolýar ýüzüň salyk? Ay, menem dünkü öýde aýtaladym, näme içenlerini öýdýäň? Nämişdiň? Zaqqum. Geziberde öňkü bolsuňa juk. Öýe baryp kofe çaýsak diýdim bolýan ýanky bir ismi gaýdandyr. Näme sen kofe getirdiň-de men ýasap bermedimmi diýip. Menem bolýa ho getirseň ýasap beren diýip bolýandyra diýdim. Näme men sen öňde ýaranjagyny ederni öýdýäňmi diýýär. Gynanma dost. Ýuwaş-ýuwaş tenin gowuny tapmak başarsaň, olam sen gowunyň tapmagyň aladasyny edip başlar. Ýör gowsy bugun bizde kofe çaýly.